Balkan vilayetinin Türkmenbaşı şäherinde ilatın we awtolawlaryň hereketi ýiti çäklendirilip, gözegçilik güýçlendirildi. Şeýlede Hazar deňdiniň türkmen kenarynda aýal gyzlara ýapyk eşikde suwa düşmek tawşyryldy. Bu çäreleriň ählisi awada 2023 adly halkara tans we folklor festivaliniň açylış dawarasy bilen bagly boldy. Bu aralykda Mar vilayetinde medeniýet hepdeligine bagyşlanan köpçülikliň çäre geçirildi. Oňa idara kärhanalaryň işgärleri mejburi gatnaşdyryldy. Şun awada syýahatçylyk zolagy adata adamlar üçin dolu yapyldy. Sebite kanun goraýjy edaralaryň gözegçiligi güýçlendi. Awada daky mehmanhanalar hem din jalyan mehmanlardan başga adamlar üçin dolu yapyldy diýip Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlara şaýat bolan Sebitdäki habarçysy 14-nji iýunda aýtdy. Hazar deňdiniň kenarynda ýerleşýän şäherde we onuň töweregindäki etrapçalarda hereket hem tas dolu towtady. 13-nji iýunda günüň ikinji ýarymynda Türkmenbaşynyň howa menzili hem adaty raýatlar üçin yapyldy. Awada milli syýahatçylyk zolagynda awada 2023 adly halkara tans we folklor festivaliniň açylşy bilen bagly geçirilýän bu çäreleriň hatarynda Sevitin kafelerinde we restoranlarynda şeýlede köçelerde çilim çekmek we alkogol içmek hem dolu gadagan edildi. Hazar deňdiniň kenarynda aýal gyzlara ýapyk eşikde suwa düşmek hem tapşyryldy. Kanun goraýjy daralaryň işgärleri munyň sebäbini howpsuzlyk, ahlak we terbiýe diýen sözler bilen düşündirýärler. Ýöne doly maglumat bermeýärler we bu çäklendirmäniň birnäçe gün dowam etjekdigini aýdarlar. Köp syýahatçy özüni din jalmaga gelen ýaly däl, uruşda ýesir düşen ýaly duýýanlygyny aýdar. Dip yerli syýahatçylaryň biri habarçymyda gurrun berdi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi 13-nji iýunda bu festivala gatnaşmak üçin halkara guramalaryň, uğurdaş edaralaryň ýolbaşçylarydyr wekilleriniň, alymlaryň, medeniýet işgärleriniň awaza gelendigini habar berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň başlangyjy boýunça Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan geçirilýän we dünýä halklarynyň sungatyna bagyşlanandy aýdylýan çäre 13-nji 16-njy iýun aralygynda geçirilýär. Bu festivala görülýän taýýarlyklar birnäçe gün öňünden başlandy. Taýýarlyklaryň çäginde Türkmenbaşy şäherinde we awazada giň gerimli arasaçylyk işleri geçirildi. Bu arasaçylyk işlerini ýerine ýetirmek üçin vilayetin etraplaryndan büdjet işgärleri getirildi. Balkanly büdjet işgärleriniň birnäçesi iýun aýynyň ahirinde geçiriljek medeniýet hepdeligine taýýarlyklaryň hem başlanandygyny aýdýar. Bu hepdeligiň dowamında geçiriljek köpçülikliň çärelere gatnaşjak büdjet işgärleriniň sanagy düzülýär. Käbir edaralarda işgärleriň öňünden planlaşdyrylan din jalşylary goýup bolsun edilýär diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Bu aralykda Marda medeniýet hepdeligine bagyşlanan köpçülikliň çäreler eýýäm geçirilip başlandy. Şeýle çäreleriň biri 13-nji iýunda Mary şäheriniň merkezi kitaphanasynyň öňünde geçirilip, adatça bolşýaly oňa büdjet işgärleri gatnaşdyryldy. Çär üçin taýýarlyklary sol sanyny bedeg işlerini ýerden sagat 7-de girişildi. Ikindin sagat 5-de çäre başlady. Kitaphananyň öňündäki Molla Nefes köçesi ýapyldy. Çäre adamlaryň işden boşaýan wagtyny geçirilen soň Aşgabat köçesinde ulaglaryň uly dyknyşygy emele geldi. Dip ýagdaýlary şaýat bolan marly habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri her ýylyň iýun aýynyň ahirinde medeniýet hepdeligi geçirilýär. Şu 22-nji 27-nji iýunda bellenjek bu hepdeligiň dowamında medeniýet we sungat işgärleriniň we Magtymly Pragynyň şygyryýet güni münasibetli bayramçylyk dawaralary geçiriler. Ýurdun öňkü prezidenti, häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň 29-njy iýunda bellenilýän dowlan gün gabat gelýän bu hepdeligiň dowamında daşary ýurtly bagyşy sazandalaryň konsertleri hem gurnalýar.